Göwünler galkynsa göwge galýanlar, maksatlar bir bolsa ýoly salýanlar, türkmeniň arzuwy hasyl bolýanlar, beýik arkadagyň ak ýollaryny, arka dagly gahrman serdarymyz bilen. Assalamu alaykum, yürekleri buýsançly, kalpleri aýdym sadyň ruhy lezzetini teşne mehriban watandaşlar. Biz siziň her biriňize berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, ilmidama ruwaşlyklaryň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Her bir günü toy bayrama beslenýän ezi diyarymyzyň wasby şahyrlaryň şygyrlaryna, bagşydyr sadanylaryň şirin owazyna, mehriban halkymyzyň ýürek owazyna belend ähende ýanglanýar. Ezi diyarymyzy toyly günlerde mehriban halkymyzy baky bagtyarlygyň goýnuny beýik geljege sary anamly ädimler bilen öňe alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, milli aýdymsaz sunugatymyzyň hak howannary, biziň baş halipamyz gahrman arkadagymyza yurt başçymyz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ýyl ýurt bähbitli, umumadymda ähmiýet alyp barýan beýik başlangyçlar hem beýik işleri elmydam rowaşlyklara besensin. Mehriban watandaşlar, aýdymsadyň ýyl muşdoklary ineşeýle ýagşy arzuwlary bilen türkmen owazy teleýilmine taýýarlanyp, her hepden fişenmegini ýaýlyma berilýän. Köňül owadatly aýdymsady söhbetli gepleşigimiziň bu gedek täze sahna başlaýar. Mehriban watandaşlar, gepleşigimiziň bu gedek sahny Berkarar Söwda Dinjaş merkezinde ýerleşýän Çepereler haly dükanyna ýazga geçirdik. Ona näme mehriban watandaşlar, türkmen owazynyň daşlaşmaň, köňül owazy bilen galyň. Çünki gepleşigimiziň her bir pursaty baky bagtyarlyga beslenen ezi diyarymyzyň wasbyny ýetirýär. Gepleşigimiziň her bir täze sanyna tomaşa edýän bolsaňyz, gepleşigimiziň her gedekki täze sanyna ýurdumyzyň ýaş zekinli bagşydyr sadanylaryny gepleşigimize mihmançylyga çagyryp, toyly günlerimiziň wasbyny bagşydyr sadanylaryň şirin owazy bilen size ýetirýär. Mehriban watandaşlar, gepleşigimiziň bu gedekki täze sanynyň mihmany kim özüniň ustad sadanyna ýigitleri bilen Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň talibi Mehri Hojakowa. Mehri, gepleşigimize hoş gördük. Men hem şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza biz ýaşlara şular ýaly mümkinçilikler ödüp berýänlikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmizden rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolun Mehri, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza tüýsürekden goşulýar. Pazarlar besýän medeniýetimizden hem sunugatymyzdan serpaýly bolup toyly günlerimizde owazyň belentden belent ýanglansyn. Mehri, indi gepleşigimiz aýdymsaz bilen dowam edäýli. Oh
çayının ay cemalın şulası. Nur çayının ay cemalın şulası. Hayalımın arzu bolup solması. Zülfü toğram toğram yar, baltım bolup dolun yar. Ölüm gelip kolla meni, kolla meni. Çıktım bugün yola yar, sallini çıkkanı yar. Iştan gaydan kada meni, kada meni. Ölüm zallım o da meni, o da meni. Vakit menden haber sorsun. Vakit menden haber sorsun. Bir yar için sergelen men. Keşke yardan haber versen, dildar için sergelen men. Sargarı soldu güldüğüm o. Zehir oldu yar şirin söz.
Köp sağ bolun mähri ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin ne gepleşigimizde söhbetde şu arkaly dowam etsek, her bir sungat işgäri bir özüniň bir sungat ýoluna gadam basanna ilkinji ýerine ýetiren işi hiç haçan ýadyndan çykmaýa. Indi sizem aýdymçy baş hökmünde ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyzy haçan ýerine ýetirdiňiz? Ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyzyň ady näme? Şolar dogrusyny gepleşigimizde söhbetde şu arkaly dowam etsek. Orta mekdepde okayan wagtym tynp ýollaşym Gülalak Ataýewa bayramçylyk çäresini geçiripdi. Şol bayramçylyk çäresini tynp ýollaşymyň teklip etmegini daşary ýurt diline ýerine ýetirdim. Her bir aýdymçy ýa sungat işgäri ýaly senem öz ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňy mektep döwrüne ýerine ýetiripdiň. Onam daşary ýurt diline ilette häzirki wagtda bir ýurdumyzda Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýollaşygyna daşary ýurt dillerine aýdymlary ýerine ýetirmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Muň şeýledigine bir daşary döwletlerde geçirilen bir näçe festivallarda, bir näçe bir döredüjülük bäýatleşiklerine türkmen başlylar sadanalarynyň gatnaşyp daşary ýurt dillerine de aýdymlary ýerine ýetirip bilmegini görýär. Ýurdumyzdan gatnaşýan bir başlylar sadanlar daşary döwletlerde geçirilýän bayramçylyklarda ýa bolmany festivallarda döredüjülük bäýatleşiklerine öňdäki orunlara eýelip ýurdumyzda bir baýrakly orunlar bilen doranyp gelýärler. Indi mähre mümkin bolsa gepleşigimizi ýene de aýdym sadan dowam edäýsek. Yıllar beni taň etmeňler dostlar beni taň etmeňler diwana bolunur diýip diwanalygym ýalyn eken ey didaryň ýok men gördüm.
Mähre gepleşigimizi ýene de söhbetdeşik arkaly dowam etsek, men ilkinji aýdymy orta mektepde okaýan döwrüm ýerine ýetirdim diýdiňiz. Belki size aýdymy bolan höwes şol wagt dörenler ýa has ýer dörenler. Indi size aýdymçy bolmaga höwes kaçan nerede? Şolar dogrusynda gepleşigimizi söhbetdeşik arkaly dowam etsek. Men şöhrat keçilikden öýümizde ýanglanýan dutar owazy bilen olalım. Atam Hojak Sahedow destançy bagşy bolan. Onun aýdymlaryny dinläp, destanlaryny dinläp keçilikden aýdyma bolan höwes döredi. Türkmen owazyň mehriban muşdoklary biziň mehriban käbelerimizi wasp edýän aýdyma hiňlenip bermeňe mehriban käbelerimiziň bir ruhuny göterer diýip umyt edýäs. Yürekdeki armanım, mehribanım kuýsaýan. Yıllar geçti görmenim, mehribanım kuýsaýan. Yıllar geçti görmenim, mehribanım kuýsaýan. Ayrı düşmek bar käbe, didarına azar käbe. Sensiz dünya dar käbe, mehribanım kuýsaýan. Sensiz dünya dar käbem, käbem seni kuýsaýan. Mehribanım kuýsaýan. Köp sağ olun Mehri, owazyňyz bundan beýläken belentden belent ýanglansyn, medeniýetimizden hem sunatymyzdan serpaýly bolun. Indi Mehri mümkin bolsa gepleşigimizi ýene de aýdym saat bilen dowam edäýli.
Köp sağ olun ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Mähre ene bilşiň ýaly gepleşigimizi berkarar tögüda Dinjaş merkezinde ýerleşen Çepereler hal dukanyny ýazga geçirip otyr. Ne şu ýerde dörejilik toparymyz tarapyndan size bir taýýarlanan şeýle soraga iň gadymy türkmen halysy nerede we haçan tapylýar? 1947-nji ýylda Altay ülkesiniň Pazark tepesinde tapylýar. Şonuň üçin hem ol hala Pazark diýip at berilýär. Ol dünýäde iň gadymy hal hasaplanýar. Köp sağ olun Mähre, elbetde dörejilik toparymyz tarapyndan taýýarlanan bu soraga bir has kanagatlanarly ýagdaýda jogap bermege başardyňyz. Ne dörejilik toparymyz tarapyndan taýýarlanan ýene-de bir şeýlerek sorag we türkmen zinanlarynyň 10 barmagynyň zeri bolan türkmen hallary bilen baglanyşykly sorag. Türkmen milli halyçylyk sunugaty näçinji ýylda UNESCO-nyň adamzatyň maddidel medeni mirasynyň sanawyna goşuldy? Gahrman arkadağımızın yollaşylyk etmegini 2019-njy ýylda UNESCO-nyň medeni mirasynyň sanawyna milli halçylyk sunugatymyz girdildi. Köp sağ olun Mähre, bu soragymyza da dogry ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Indi gepleşigimiz mümkin bolsa ýene-de aýdym bilen dowam edäýsek. Ey yaranlar, ey halayıklar, ey yaranlar, ey halayıklar, yolların kıyılar geleydo. Cefa çekip yedi insanlar, ey zorun kıyılar geleydo. Ey yol üstündeki boşa çınar, dök yaprağı düşer çınar. Allah'ım ey yaşa çınar, ey zayanı kıyılar geleydo. Allah'ım ey yaşa çınar, ey zayanı kıyılar geleydo.
Mehriban watandaşlar, siz Türkmen Wadatyla eýleminde köňül wadatly aýdym sady syhbatly gepleşigimizde tamaşa edýäňiz. Mähri gepleşigimiziň bu sahypasy bilen siz eýen tanyş boldyňyz. Indi gepleşigimiziň şeýerine Türkmen Wadatynyň mehriban muşdoklaryna, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň mehriban halkymyza peşkeş beren Paýhas Çeşmesi adly kitabyndan atalardyr nakyllar sözlerini ýetirseň, mehriban watandaşlarymyzam sen ýetirjek nakyllardyr atalar sözlerine uly höwesilen garaşýar. Birinji ýetirjek nakylym çağa edebi mehriban watandaşlar, egerde nakylyň ýygyny bilseňiz 0500 gyska beligimizde SMS uratyp bilersiňiz. Inniki ýetirjek nakylym Sabyr Düýbi. Egerde nakylyň dowamyny mehriban ýyleşlerimizi bilseňiz, inniki ýetirjek nakylym bolsa Hünärli ýigit. Egerde bu nakylymyzyň dowamyny bilseňiz, mehriban watandaşlarymyz 0500 gyska beligimizde SMS uratyp bilersiňiz. Köp sag bolun Mehri. Mehriban watandaşlar, aýdym sadyň edip muşdoklary gepleşigimizde mihmançylykda bolýan Mehri Hoja Akwan size ýetiren nakyllardyr atalar sözleri bilen tanyş bolýaňyz. Mehriban watandaşlar, nakyllardyr atalar sözleriniň dowamyny bilseňiz, biziň 0500 gyska beligimizde öz SMS-iňizi uratyp bilersiňiz. Biziň 0500 gyska beligimiz elmydam ulganda. Mehriban watandaşlar, gepleşigimizden geçen sanyny size ýetirilen nakyllardyr atalar sözlerini biziň 0500 gyska beligimizde ilkinjilerin hataryna SMS ýollan watandaşlarymyz bilen tanyş edýär. Gepleşigimizden geçen sanyny ogul edebi bilen arzyly gyz gylygy bilen nakylyna ilkinji bolup biziň 0500 gyska beligimizde dogry jogaby ýollan Mary welaýatynyň ýaşaýjysy Gülşen Bayramova. Şeýle hem gepleşigimizden geçen sanyny size ýetirilen köpüň dilegi köl bolar. Nakylyna da biziň 0500 gyska beligimizde ilkinji bolup özüniň SMS habaryny ýollan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Mehriban Gurbangulywa gepleşigimizden bu ýerde sanyna ýeňiji boldy. Mehriban watandaşlar, gepleşigimizden bu ýerde sanyna ýeňiji bolan ýyleşlerimiz bilen tanyş bolýaňyz. Indi bolsa gepleşigimizden şu ýerine Mehri Hoja Akwan ýerine ýetirmegine şu ajaýyp aýdym ýeňiji bolan watandaşlarymyzyň şanyna ýeňlenýär. Her fırsatta vermiş yüzünün bazılı Züleyha. Aşk ölünün örtüğü gazılı Züleyha. Aşk ölünün örtüğü gazılı Züleyha. Hür meleklerin, perilerinin oğuzlu Züleyha. Ayda bilmen bu kimin kıydılı Züleyha. Ayda bilmen o kimin kıydılı Züleyha. Züleyha, Züleyha. Ayda bilmen o kimin kıydılı Züleyha. Şanlar uçtu nazili Züleyha. Bu çağ olmuş onun bahar yazılı Züleyha. Bu çağ olmuş onun bahar yazılı Züleyha. Züleyha, Züleyha. Bu çağ olmuş onun bahar yazılı Züleyha. Aşk ölünün ördüğü
Yağlar coşsa cahanna, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Gökte şapıp batanna, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Gökte şapıp batanna, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Cepalar uygun çağda, keçkin güller çağda. Gönlüm sahil ansasa, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Gönlüm sahil ansasa, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Yollara yavrum övrüm, sıkmış yoluma övrüm, sıkmış yoluma övrüm. Yüreğimi göğürün, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Yüreğimi göğürün, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Sıkıldı ülkada, gitsedim bu adada. Özledim dünyadasam, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Özledim dünyadasam, seni göresim gelya, seni göresim gelya. Seni göresim gelya, seni göresim gelya. Köp sağ olun mähri ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Size de mundan beýlek pazarlar we ýani medeniýetimizden hem sunugatumyzdan serpaýly bolup, o wadyňyzyň mundan beýlek hem toýly günlerimizde belent ýanglanmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Okuwlaryňyzda da ilmidama üstünliklen ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, aýdym aýtmaga, döretip berýän uly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň elimdama tutýan tutumly işleri rowaşyklara weslensin. Köp sağ olun mähri arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň şu ajaýyp arzularyňyza tüýsürekden goşulýar. Mehriban watandaşlar, Türkmen owadyň ediz muşdoklary, Türkmen halkynyň milli lideri, medeniýetimiziň hem sunugatymyzyň hak howanlary biziň baş halipamyz, gahrman arkadagymyz medeniýet halkyň kalbydyr diýip belýär. Elbetde häzirki wagtda ýurdumyzda ýaş bagşydyr sadanlara döretmäge, öwrenmäge, halipalar tarapyndan ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlary täzeçe öwüşüm bilen işlemäge gahrman arkadagymyz tarapyndan, arkadagyly gahrman serdarymyz tarapyndan giň mümkinçilikler döretip berilýär.
şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkyny baky bagtyarlygyň goýnuna idi diyarymyzy toýly günlerde bede wady bilen anamlygyň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, biziň baş halifamyz, milli medeniýetimiziň hem sungatymyzyň haqqywany gahrman arkadagymyza, ýurt baş tutanmyz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, bilent başlary elmydama aman bolsun. Milli aýdymsa sungatymyzy ösdürmekde alyp barýan giň erimli işleri elmydama rogaşlyklara besensin. Mehriban watanaşlar ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen türkmen owady teleýilimine taýýarlanyp her hepden fiýşenmegini size ýetirleýän köňül owadatly aýdym saatly söhbetli gepleşigimiziň bu gezek sany hem geçirip otarýar. Mehriban watanaşlar gepleşigimiziň bu gezek sany gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň gözelligine has hem gözellik goşýan Berkarar Sewda Dinjaş merkezine ýerleşýän Şeper eller haly dukanyna ýazga geçirdik. Onda näme mehriban watanaşlar ýene-de ýaýlymda didarlaşýança hoş sag bolun.